الكل نعم السلام عليكم mehriban dostlar dovanlar. O näme bugün uçuşlaw düzmäne öwrena ýalyňa kubik atlandyrly. Ilki bilen pytradalyň ha. Beýlek, beýlek. Garad pytratdy. Diýeli. Ilki bilen düzmökçi bolanyňda birinji etmeli iş näme? Haýsam bolsa bir renk saýlap almaly diýel, sary, gök, gyzyl. Tapawut ýok, ýaşyl. Men saýlap alýan ýaşyly. Ne, ýaşyl saýlap alan soň künjeklerini tapmaly. 2 künjek bar. Men 3-nji künjegi tapmaly. Tapdymmy? Tapdym. Ondan indi ketmeli işi. Künjegiň şu ýerdäki näde renk düzlemeli garap. Ne hem ne beýle dogry diýänsiňiz. Ýöne bäri näde dogry. Şöhrem dogry bolmaly. Renki garap. Onu koymak için çep tarafa alalım. Yaşlıları hayfi düz oturan. Son gök misal için gök gülen yaşıl mı? Gök gülen yaşıl tapmalı. Yaşıl gök. Son ne etmeli? Yerine koyacak yaşıl mı değil? Aşağı tarafını tutmalı. Boşlukla orkadayın. Ondan ilki yerine koymalıyım da yukarı kaldırayat. Son beylekin aşağı düşürüyat. Son haçan kaldıran mı da yukarı kaldırayat. Yine oraya da. Şimdi sarı gerek. Sarı bari yönü berneye doğru. Şu için sarı terediyat. Sarı yaşlı. Yan kayıtışmayalı aşağıda durmalı. Ödünü anfat olur yani. Son ilki yerine koymalı yaşlı kaldırýan, son saryny aşağı düşürýän, yerine koýýan, kaldırýan. Ýene buraya ne bulamış olar ýaly? Kaldırýan, aşağı koýýan. Düzülli. Garat indi näme diýär? Şimdi hemmesinin burcunu taplatda garad başta haçan başta edişimde ýaly garad indi tapdyk indi näme etmeli? Kelläni haýtam bolsa bir tarafa toglamaly. Kellesini. Wot. Sağa togladykmy? Toýst çepe togladyk. Çepe toglamada gawat geldi. Yine yerine koyýas. Haçanda toglan tarapymyň ters tarabyna toglamaly kelläni. Garad. Birinji çep tarapy galdyrýas. Kelläni aýlaýas. Çep tarapy ýatyrýas, aýlaýas. Galdyrýas, aýlaýas, ýatyrýas. Garad düzüldi.